Türkmenistanyň Günbatar vilayeti prezidentiň ogly premier ministriň orunbasary Serdar Berdimuhammedowyň sapar etmegine taýýarlyk görýär. Bu barada 21 oktýabrda Adatlyň ýurdu içindäki habarçylary we çeşmeleri habar berdiler. Soňky aýlarda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň oglunyň ýurduň dürli sebetlerine edýän saparlary köpeldi. Resmi medeniýet prezidentiň saparlaryna gezek gelen dedişýäli onuň oglunyň etjek saparlary barada hem habar bermeýär. Çeşmelere göre Serdar Berdimuhammedow Türkmenbaşy şäherine iş sapary bilen barar. Saparyň senesi bara dentek maglumat ýeterli däl. Şäher häkimligi premier ministriň orunbasarynyň ýakyn wagtda boljak saparyna çaltlyk bilen taýýarlanýar. Şäherde awadanlaşdyryş işleri güýçlendirilýär, itleriň we pişikleriň gyssagly tutulmagy ýoly goýulýar. Polisiýa ygtybarly bolmadyk raýatlary barlamak we tutsak etmek üçin reýtleri geçirýär. Habarçylaryň sözlerine görä şu gün Türkmenbaşynyň polisiýasy her kime diýen ýaly şüphe bildirýär we barlaýar. Esasanam akşam 10-dan soň köçe çykýanlar saklanýar hem sorak edilýär. Akşam saat 10-ny köçede bolan her bir adamy bekanun tutsak edýärler. Aýal gyzlar tem satmakda. Erkekler ogurlukda ýa-da başga bir düzgün bolmakda guman edilip soraga çekilýär. Dip yerli çeşme gurrun berdi. Prezidentiň oglunyň saparyna görülýän taýýarlyk Balkan vilayetiniň beýleki ýerleriniň ýaşaýjylaryna da täsir etýär. Dürli etraplardan jemaat gulluklarının işärleri Türkmenbaşy şäherine ýatymlyk iýerler. Bu döwürde iýdegsiz haýwanlary tutmak we ýok etmek boýunça çäreler häkimetler tarapyndan hem talap edilýär hem höweslendirilýär. Habarçymyz öldürilen pişik üçin jemaat işärlerine 5 manat, öldürilen it üçin 50 manat tölenýänligini anyklady. Käbir jemaat gulluklarının işgärleri wada verilen pullary almak üçin Türkmenbaşydan 20 km uzaklykda ýerleşýän obalara gidip şol ýerden itleri we pişikleri getirýärler. Düýün berdi atly jemaat işgäri 5 itin we 12 pişigiň jesedini getirip ýol başçylaryna tapşyrdy. Diýip Türkmenbaşydaky çeşmeleriň ýene biri adatlygy gurrun berdi. Şeýle donuň sözlerine görä kommunal hyzmatlaryň işgärleri pişikleri tutmak işine zibil çeleklerden çüýşe ýygnaýan çağalary çekip olara uzepsiz pul hödürlýär. Türkmenbaşynyň häkimetleri Serdar Berdimuhammedowyň gelmegine taýynlyk görýärkä resmi medeniýet bu sapar barada habar bermeýär. Serdar Berdimuhammedow 26 awgustda Balkan vilayetina jogapkär ýol başçy bellenipdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen birnäçe ýokary wezipäni eýleýän ogly Serdar soňky aýlarda birnäçe edek vilayetlere täýär edipdi. Adatlyň habarçylarynyň geçen aýda habar berýäli Serdar Berdimuhammedow 17 sentýabrda Duşanbedäki Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň samitinden gaýdyp gelen kakasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow garşy almak üçin Türkmenawat şäherine barypdy. Prezidentiň oglunyň ýurdu içinde edýän saparlary kakasynyň saparlary ýaly uly taýynlyklar bilen geçýär, emma senesi hem gün tertibi barada köpçülüge öňünden habar berilmeýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ogly premier ministriň orunbasary wezipesini eýleýär we Daşary işler ministrliginiň ýokary derejeli ýolbaşçy wezipelerini berja edýär. Şeýle ol ýurdun gödökçülük palatasyna ýolbaşçylyk edipdi. Iyul aýynda 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow wezipe baskançagynda ýene ýokarlandyryldy. Gurbanguly Berdimuhammedow öz karary bilen ogly Serdary ykdysady bank we halkara maliýe guramalary boýunça ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesine geçirdi. Şonda prezident oglyna ýene bir wezipe bermek bilen birnäçe ministri ýurdun ýolbaşçylarynyň hataryndan çykardy.